بسم الله الرحمن الرحيم عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ Näme zatdan sual etýärler? عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ Nihayetde ulu habardan sual etýärler. الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ Keşolar şonda muhtelif bolýardylar. كَلَّا سَيَعْلَمُونَ İş olaryň güman etýän formunda däldir. Olar týyzlykda bilerler. ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ Ondan soň ýene týyzlykda bilerler hakykatyň nämedigini. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا Aya biz ýerini düşe gedip aýaňyzyň aşagyna düşemedikmi? وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا We dağlaryny ýere mih etmedikmi? Ta yer sabit durur ýani. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا We sizi jüft edip hatyn edip halq etmedikmi? وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا We sizin üçin ukyny ýadawlyga aýryp istirahat üçin aýlandyrmadykmy? وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا We gijäni libas ýany edip örtmedikmi? وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا We gündizi ýaşamaga wasil etmedikmi? وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا We biz sizin üstüňizde 7 muhkem asmany bena etdik. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا We aýlanlardyk nihayetde nury ötkür we nüfuz etýän çyragyny. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا We nazil etdik bulutlardan iz dökülýän barany rahmetni. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا Taşon wasileti bilen çykarmak üçin dänilerini we otlaryny. وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا We gur bagça baglaryny. إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا Tahqiq hak bilen batylyň arasyna fark beriljek gün şolara taýin edilen gündür. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا Ol günde surga dem urlar. Pes şonda gelersiňiz fawç bolup. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا We asmanlar ýarlar. Pes şonda gafylar peýda bolar. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا We dağlar seyretdirler. Salgyn ýany bolup görner. إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا Tahqiq cehennem kafirlaryň we asilaryň ýolundadyr. لِلطَّاغِينَ مَآبًا O şolaryň barjak jaýydyr. لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا Şonda bolarlar köplerce müddetler. لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا Dowdakylar dowdakda sowuk zat datmazlar we içilýän zat içmezler. إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا Meger qaynan qızgın suwuny içerler. O dowdakylaryň bedenlerinden akýan kan iriňi içerler. جَزَاءً وِفَاقًا Bu berilýän azap şolaryň eden amallaryna muwafiq bolan jazadyr. إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا Tahqiq şolar kıyamet bardır, hesap bardır diýip umid etmeýärdiler. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا We biziň ayetlerimizi
yalana nispet berip tekzip etdiler. وكل شيء أحصيناه كتابا Ve her zady saklap zept etdik yazmak bilen. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا Pes dadın azabı, pes size hiç zat ziyade etmez, meger azabı ziyade eder. إن للمتقين مفازا Tahqiq perhizkar bolan adamlar üçün ulu saadet bardır. حدائق وأعنابا Bağlar ve üzüm bağlar bardır. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا Ve balığı bolup kemale yeten ve hemmelerden qıyızlar bardır. Ve şarap dol camlar bardır. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا Ve şonda bihude sözlerini ve yalan sözlerini eşitmezler. جزاء من ربك عطاء حسابا Muttaqilere berilen sogap, sen perverdigarın tarafından bolan ulu sogaptır ve bahşiş bolan sogap. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا Asmanların ve yerin perverdigarının tarafından bolan, Rahman adlı perverdigarın tarafından bolan sogaptır. Adamlar Hudaýyň haybatından Hudaýy keplemeyi başarmazlar. يوم يقوم الروح والملائكة صفا Ol günde Ruhul Emin ve ferişteler saf çekip durarlar. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا Şonda hiç kim kepläp bilmez, meger Hudaýyň icazı beren adamsy kepler. O da haqqy kepler. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا Şol gündür haq gün. Pes her kim istese özünün perverdigarının yanına penahgah tutunar. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا Tahqiq biz sizi tezlikde gelecek azapdan korkudarız. Ol günden korkudarız ki ol günde insan görür özünün ahirata takdim eden amallarını. Oşanda kafirler aydarlar: Ey kaş ki men